Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň esas temalary şol sanly web-saytymyzda iň köp okulanylar Amul Hazar rallysyna gatnaşçylaryň arasynda Berdimuhammedowyň ady ýok. Türkmenistanyň ýokary kujaýlaryna girip bilmedik ýaşlar näme etmeli? Türkmen türmelerine dereksiz yitirmedilenlerin sany ýene giňelli makalalar, olarda bolgolan meseleler boldy. Türkmen goşunyna alyp getmezçilik aşgadan keselli eskerleriň köpelmegine getirýär atly makalamyz hem köp okulanylaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny Türkmen goşunyna alyp getmezçilik hem de aşgadan keselli eskerleriň köpelmegi baradaky gepleşik çekýär. Ullawararyň öň ýanyna paýtagtyň bazarlaryna ardan haritler getirildi. Azyk golçulugynyň döredilenligini aýtýan Türkmenistan Kazakstanyň 100 000 tonna garly satyn aldy. Türkmenistan Täjikistanyň ýüklewlerini howpsuzlyk sebäpli geçirmeýär diýen atlan beren gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülen videolarymyzyň başyny polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň edenetdilikleri baradaky video çekýär. Täjikistanyň ýalaňaç gyýylaryň suratyny çekene ölüm haýwatlary atylýar atly videomyz hem köp tomoşaçy çekdi. Şeýle-de Türkmen görnüşleri 36-njy hepde atly foto sergimiz. Türkmenistan Täjikistanyň ýüklewlerini geçirmeýär atly videomyz köp görüldi. Bu hepde iň köp gurrun edilen temalarymyzyň başynda owgan türkmenleri milli eginbaş aladalaryny bildirýärler atly söhbetdir. Şeýle-de dinleýijilerimiz Amul Hazar rallysyna gatnaşçylaryň arasynda Berdimuhammedowyň ady ýok diýen habarymyza köp reaksiýa bildirdiler. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň bolýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Azatlyk radiosu YouTube'da. Azatlyk radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk radiosu, Azat habar, Azatlyk online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk radiosyna tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow sentýabryň başynda Aşgabatda parfiýa şalygyna köşklere meňdeş mehmanhana gurmak teklibini ortaga atdy. Türkmenistanyň milyonlarça dollar serişde durýan guruluş proýektleri prezident Berdimuhammedowyň hut özüniň şertnamalara gol çekmegi, soňalaryň guruluşynyň barşyna ýygyderli gözegçilik etmegi we dawaraly açylışlara gatnaşmak bilen dowam etdirilýär. Emma olaryň ýurdun ykdysadyetinde oýnaýan rolu barada ne ministrler kabinetiniň mejlislerinde ne parlamentde hasabat berilýär. Berdimuhammedow soňky mehmanhana teklibini Türkmen hökümetine 500 milyon dollar çemesindäki serişde düşjekdi aýdylýan Garagum we Nusoy otelleriniň guruluş prosesine gözegçilik çägirini ortaga atdy. Şol wagtda soňky 10 ýylda ýurtda iň köp ölen zadyň mehmanhanalar we sport tesgalary bolanyny, ýöne olaryň diňe çykdazy getirýäni aýdylýar. Mysal üçin Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy bilen anonim şertde gurulýan iki resminiň tasdiklamagyna görä, geçen ýyl açylan 70 hektarlyk golf meýdançasy ulanylman ýatyr. Ýogsa onuň otlaryny gurutman saklamak üçin ummasyz suw harçlanýar. Şeýle-de resmiler Aşgabatdaky Olimpiýa şäherçesinde gurulan sport tesgalarynyň köplenç ulanylmaýanlygyny aýdýarlar. Ady oýunlar geçdi, sport tesgalarynyň hem bazar soguldy. Olar diňe daşary ýurtdan gelen ýokary derejeli adamlara görkezmeseler ýa-da Olimpiýa mehmanhanasynda ýygnak geçirmeseler başga zada ulanmaýarlar diýip ýerli resmi aýtdy. Türkmenistanyň paýtagty we Hazaryň kenaryna beýleki vilayatlarda gurulan gymmat baha mehmanhanalaryň sany inni 100-den geçýär. Olara yüzlerçe milyon dollar harçlandy. Emma bu çıkarılan çıktaçylaryň haçan ýyzyna geljek belli däl diýip ýagdaýdan habarly resmi adynyň aýdylmalylygy şerti bilen görüň berdi. Onuň sözlerine görä ýyllyk Oğuz kent ýaly mehmanhanalara yerli adamlar ýa goýberilmeýär, ýa dolar türkmen raýatlarynyň gurby ýeterden ören gymmat. Türkmen metbuaty ýurtda gurulan sport mektepleri ýyly ýylyna gurulýan we prezident Berdimuhammedowyň ýakyndan gatnaşmagyna geçirilýän sport şäherleri barada mahabatly sözler ulanýar.
Emma yerli seçmeler soňky ýyllarda gurulan onlarça sport mektebiniň köpüsiniň boş haňlap duranyny habar berýärler. Sport mekteplerinin köpüsinde sport inventarları yetmezlik edýär. Şeýle dolary gasyna ýylatmak, tomsuny sogatmak işleri ýola goýulmadyk. Iň esasy mesele bolsa ol yerlerde çağalar bilen türgönleşik okuw geçerýäli ýa-da ýurdun ýygyny kamanylaryny ýarışlara taýýarlar ýa-da türgönler, muallimler yetmezlik edýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran sport resmiýeti Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysyna görüň berdi. Prezident Berdimuhammedow döwlet serişdesine gymmat baha mehmanhanalary gurdurmak praktikasyny öňkü prezident Saparmurat Niyazdan miras aldy. Niyazowyň inisiativasy bilen Aşgabatyň Çanlybil çaýolynyň uğruna gurulan 30 golay mehmanhana uzak ýyllar boş durup, olaryň 3den biri daşary ýurt firmalaryna ofis saýy hökmüne berildi. Käbir daşary ýurt ilçhanalarynyň goşmaçy ofisine uğurly diýip Aşgabatdaky çeşme habar berýär. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini ýurtdaky çörek problemasy barada soňky ogşan maglumat bilen dowam etdirýär. Elbette Türkmenistanyň un, çörek we kepek gatçylygy, goşunnaky azyk ketmeçiligi we işsizlik zararly daşary ýurtlara çykkan adamlaryň köpelmegini täzelik däl. Ýöne kärdeşim maksat ataýyň taýýarlan maglumatyny çörek nowatynyň adamlaryň belki-de ýetip gelýän halk maslahatyna çağırylajak hormatly il ýaşullarynyň hem nägile bolup başlanlyklary görnýär. 14-nji sentýabrda Daşowut welaýatynyň un zawodyna degişli çörek dukanynyň öňünde dören nowatda ýakalaşyk boldy. Adamlar il ýaşulusy adyny alan käbir gartaşan ýaşullaryň çöregi binowa satyn almak finansygyny ýyda serpikdirdi. Ýygnananlar olary ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklara sebäpkär bolmakda aýyplady. Bular barada Azatlygyň welaýatda habarçysy has giňişleýin maglumat berýär. Çörek kösençligi dowam edýär. Şuň Daşowut welaýatynyň un zawodyny degişli çörek dukanynyň öňünde çöregiň nowatyna garaşýan adamlar her ele 2den satylýan çöregi öňür talmak üçin bir-birini hapa sözler bilen kemsitdiler, ýakalaşdylar diýip habarçy aýtdy. Onun maglumatlaryna görä döwletiň il ýaşulusy ady bilen sylagylan käbir gartaşan aksakallary çöregi binowa satyn almakçy bolanyny nowata garaşýan gazaply jemenläniň ýiti reaksiýasyna duçar bolýar. Daşowut şäheriniň ýaşaýjysy 4 sany Türkmenistanyň il ýaşulusy çöregi nowatsy almakçy bolanyny adamlar garrylaryň üstüne gygyrdy. Olara siz ýurdu ýykyp adamlaryň çörege zar bolmagyna sebäp bolduňuz. Siz iliň ýaşulusy däl, siz öz garnyňyzyň ýaşulusy diýip olaryň üstüne topulup goýup goýberdiler diýip Azatlygyň habarçysy wakanyň şaýatlaryna salgylandy. Azatlyk gurrun edilýän ýaşullaryň anyk şahsiýetini anyklap olary bu wakany tasdikladyp bilmedi. Finçlaryň aýtmagyna görä Türkmenistanyň garaşsyzlyk döwründe ýaşuly instituty döwlet dolandyrşyny möhüm gural hökmüne ulanyldy. Ýurdun durmuşyna gaýraty ähmiýetli kararlar geçen ýyly çenli ýaşullar maslahaty atlandyrylýan halk geňeşine bir agzdan kabul edilip güýje girdilýärdi. Ýaşullar maslahatyny döwlet emeldarlary bilen bir hatarda halkyň içinden saýlanyp seçilen köplenç ak ýa-da çal sakally gartaşan adamlar gatnaşdyrylýardy. Bu tejribäni garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niyazow teklip edip durmuşa geçiripdi. Onuň döwründe bu geňeşe halk maslahaty diýilýärdi. 2017-nji ýylyň oktýabr aýyna ýaşullar maslahatynyň ady täzeden halk maslahaty diýilip dikeldildi. Daşowutlyk habarçy gurruna dowam edip welaýatyň ýiti çörek ýetmezçiliginiň üstüne açdy. Halk kösenýär, un umuman ýok, halk aç diýip habarçy belledi. Welaýatda dowam edýän soňky un ýetmezçiligi ýurdun buğday meýdanlaryndan galla hasylynyň ýygnalmagynyň ýygyanyny gabat gelýär. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýär. Azatlygyň habarçylary iýun aýyna Daşowut welaýatynyň Boldumsaz etrawyna çöregiň pasport boýunça satylýanlygy barada habar beripdi. Ýurdun döwlet ýetirigine köpçülikleýin media serişdeleri dowam edýän krizisi asla agdamaýar. Tersine azyk bolçulugynyň dowam edýänligini ýytaýar. Döwlet resmiýetleri hem ykdysady kynçylyklary tasdiklamaýar. Geçirilýän hökümet maslahatlaryny dürli sanlar ösüş görkezjiler diýilip halka ýetirilýär. Käbir halkara aň düşünje guramalarynyň syýasy bilermenleri Türkmenistanyň ýaýradýan resmi görkezjilerine şüpheli çemeleşýär. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanda geçirilýän amnistiýalar, günä geçişler we olaryň türkmen jemgyýetine oýnaýan roly. Amanmurat Türkmenistanda her uly bayramçylygyň öňünden günä geçişler, amnistiýalar yglan edilýär.
ikinji tarapdan yerli synçylaryň şol sanyny hökümetin içindäki adamlaryň tasdiklamagyna görä amnistiýalaryň köpelmegi Türkmenistanyny paraxorlugyň, korrupsiýanyň köpelmegine täsir edýär. Şu beýleki meseleler bardy, öz pikirleriňizi paýlaşyp biljekmi? Dogrudan hem bu amnistiýa nähili rol oýnaýar türkmen jemgyýetçiliginde? Olar bilen amnistiýalaryň bir oýnaýan oňyn roluny men görüp baramok. Ýogum bolmasyna amnistiýalaryň kabul edilýänligi ýylda bir näçelik amnistiýa bolýanlygyna indi täriň asyr wagt boldy, 25 ýyl boldy. Amnistiýa bir gaýtan bir jenaýetçiliň artmagyna, jenaýetçileriň sanynyň köpelmegine hem de olaryň arkaýlaşmagyna getirýär. Olar bilen amnistiýa diýmek bir para sözüniň manysyna berýär. Para sözüniň bir manysyny amnistiýa diýip atlandyrsaň bolýar. Sebäbi jenaýet amal edilýär, jenaýet amal edilenden soňra jenaýetkäriň howpsarlary prokuraturada tanşyşlerini ýa-da bolmasa bir jogapkar wezipede işleýän tanşyşlerini görüp, her edip, tesip edip, şol jenaýet eden adama ýyl kesilenine, ağır maddelere kavat gelmen, eýhem şol amnistiýa diýilýänini düşýän maddelere gelmek üçin para berýärler. Olente jenaýetkär tuğutlaryna getirilmäge başlanýar. Soňundan şeýle ýagdaý şol amnistiýa ediljeklerin başky kanuni jenaýetkäriň başky suud edilen ýerindäki prokuratura işgärleri düzýärler. Şolar ine geçen ýylyň dowamynda planlara şu jenaýet boýunça iş ýyl kesilline şolar amnistiýa düşýär diýiler. Ýurdun merkezinde şu amnistiýa boýunça kanawy isbita düzýärlere hasabat berýärler. Soňundan şolaryň görkezmesi, şolaryň beren kanawy hem-de ýokarda turarlaryň howpsarlygy netijesinde amnistiýa düşülýär. Özüm amnistiýa geçirilenine bir müdama bir adyllyk edilen okmunda garma urmalyk näse diýsen bar. Ýogum bolmasa amnistiýa baradaky düzgünnama laýyklykdy. Bir adam bir gezek ömrüne amnistiýa düşüp bilýär. O iki gezek amnistiýa düşmek Türkmenistanyny ýoňmol alaýsada şol garaşdyrylan başga 10 ýylyna dadymna bir adamlar bir babasyny oýnaýardy, atasyny oýna gelene dönüp bir ýylyň içinde 4 gezek amnistiýa düşen adamlaram bilýärse, özüm şolar eden jenaýet boýunça şol wagt Türkmenistanyny atıw jazasy bardy. Atıw jazasy ýa-da 25 ýyllyk jaza çekilmeli adamlardy. Amamrat ine siz aýdýaňyz o jenaýet amal edilenden korrupsiýa başlanýar, paraxorluk başlanýar diýäňiz. Indi şu ýagdaý umumyň jemgyýetde bilinýärmi ýa bu belli bir derejede gizlin galýan zatmy? Bir juda az adamlar tarapyndan bilinýän zatmy ýa-da bütün jemgyýetçilikde bilinýän zatmy umumyň? Bütün jemgyýetde bilinýän zat, bir bilinmeýän zat, onu asarly adamlaryň bilýäni paralýanyň näçe mukdarda paralyllygynyň anyk sanyny bilen o adamlar. Onda şu ýagdaý bilen hem şu ýokardaky häkimiýetler alalaşýar da şeýle bolup çykýanby. Şol elbetde ýokardakylar alalaşmazak bolsa aşakda turarlar, näde bol parany alsynlar, näde birini söz bersinler, ýene de 3 aýdan amnistiýa bolýar. Sen oğlun ya iniň boşak geler ýa-da ne bolar? Bir arka tapınmasa bir ýokary öz sözüni geçirjegine anyk göz ýetmese olar, o söz berip bilen oklar, şu diýjek bolýan bol. İl ortalaýyn aýanda döneýän hydyny bir para mesuri prokuror bilen, tülçü bilen hem de para berýän bilen aralykda şunu asarladym bilýär ýurtda. Ony paraň alyp berilýändigini jemgyýetiň ähli aglasy bilýär. Amamradyn şu Türkmenistanyny tutsaglaryň sanynyň köpelmegi bir tarapdan syýasy ýagdaýy durnukly saklamak üçin, adamlar passiw saklamak üçin, siýasatdan çetde saklamak üçin döredilen emeli ýagdaý diýen pikirler öňe sürýänler hem bar. Indi şu ýagdaýdan häkimetler dogrudan bir syýasy peýda görýär diýip bolarmy? Şu bilgaslaýyn edilýän zat diýip bolarmy? Muny aňraýany bilen tasdiq edip bolar. Sebäbi bir jemgyýeti bir ogforlamagyň adamlary gorkatdyna saklamagyň birinji kuraly türme hem de suud edilmeler. Türkmenistanyň 3 arka diýilýär, çenden 7 arkada talap edilýär. Bu başga zat üçin näme olur? Şol kim bar? O diňe suud edileniň özelliği şun kolay bolsun. 3 arkatynyň içinde kim bar? Onuň şon bahane etip bolýar. İniň ýa dogan oglanyň ýa-da kakyň doganyny şun ýa jenaýetçi başly bizden iş alyp bilen bokdy. Bizim jogapkar wezipeler wagtynda da bir inmir ýöne iş wagtynda da ullanýan ýagdaýda meselem 4-5 ýyllykda Aşgabatda Devişli Bekri operasyonyny bir tam süpürjü gelini işten başa diýerler. Adamyň dogany ýurjun
türmede oturup gelelliğini gillepsin, şu sarkan verende. Bir tam süpürcüğünü istenmiş o diyorlar. O özüne sulh edilmedik olan bir 4-5 sağan enesi, adamının da işe yaravulluğu yok. Bolayanmadı şu adamının başarısı işim yok Türkmenistan'ı. Var olsa da kabul eden oklarını. Yurcutma sulh edilenliği için şeyle diyorlar. Sonra sarka değil yani bir gönlün şu türme bilen bağlıyız. Türme cenayet işinin bir doğamış bölüm. Sonra bir girlevim duran oklar olup şeyler yağdaylar var. Belli mekteplerde men şeylere kayda elitli klas diyorlar. Yani o tecrübeli oğlumla okuyan klasları oluyor. Sonra da barzımlıların bazı sahaları yerleştirilir. Neyse kurkunç görünse de gözün bilen görmesen onun ananar yağda. Sen ne verende sarkanda cinayetçi var ekenni şu sağızı birinci klası ayrıtın zehirli sağızlıklan klasını da kabul eden okla ve mektepte de edil aydalı ulu devleti işine geçirilecek yani birinci klasa varayan mektep okulsunda sarka sakınına okula varayan mektebine hasavet vereyinler yapması hasavet. Onun amanrat sizin aydısınızdan bir türme meselesi. Tutsakların köplüğü, amnistiya düşürülenlerin köplüğü cemiyette bir bölünüştür diye de şeyle mi? O cemiyette bölünüştür diye de cemiyette senin yanıp duran ot bolay bir hak mı ne hak bir günahın boynuna da tuz edilen olsun bolonu olsun bir boynuna olmasa şu amnistiya değil yani zaten geçirilmeden sol bir türmede bir ullokan bir saklaman yer urluğum yok. Böyle şunu kara doğrulu bilsek, kara sana hoş bilsek bolya deyilip edilen zat olmalılar. Amanra çok Garasanov diýilýäniň başga tarapama ýagny türmäe düşenleriň köpüsi ýa-da belli bir bölegi dinnar bolup çykýar. Soňa dinnary urlýar, radikal dinnary urlýar diýen pikirler aýdylýar. Hökümete, häkimetlere bir howp hasaplanýan adamlar hem döreýär. Olaň ýerine eýerjiler hem bar diýen pikirler aýdylýar. Döwlet bolsa, häkimet bolsa bu ýagdaýdan soňky döwürde has alada galyp başlat diýilýär. Indi şu diýilýäniň ne derejede jany var? Türme girip çıkanlar doğrudan hem dinleri urlayamı. Dinlerde da yoksan gönlü olmasa kim adamlar türmeye uğradırlı cenayet ediptir değil ya öyle solur türmeden maşakkelerinden son özüm kredi yandaşlar dini medrese okuttum kaydı türmeye ettim kaydı. Sever türmeden boşak gelenin ehlisi dinin halallığı hakkında gururun verip bir özüm bir dülkün tanalayan adam din hakkında umman bir havada adam oturup dini vakfede otuya olmasa iyilisinde olurlun moğlu ahunlu ikrar edilene gerek vermen toydu uyurunu yaf ayet noka otururlar özlerim son ehlisi yankı diyelim de son türmeden medrese gelen yarım başlamızda var mı? Başlamın sol karastığının ilkinci yılları kavr ulturmelerde mescitlere açtılar kaptanından. Sol mescitlere var adamlar bir tova gelirler. Ondan öz eden işine ökünürler deydiler. Onların yankı değilyen neticeler yüzesi kuranın. Şu türmesilen özünün gücüyle salınan mescitler rahatlar. Bunlar yapıldı, yıkıldı, yok edildi. Aman radını bir doğrudan ımırtsızırımlı mesele öğürlen yal cemiyette türme meselesi Türkmenistan'ın amnistiya meselesi. Sizin pikirinizse bir yerde çözgüt nehili olup bilir, gıyıska saysanız. Bir kadar ulan hemen çözgüde geçmezden olur bir yağdayaydı. Şu devlet başkanının özüm amnistiyaların hiç illi bir günah etçilerin hiç illi bir cemiyete getiriyen peydasının yokluğuna gözü yettiydi. Yani 2018 yılın 5. iyuluna getirilen hükümet maslahatında devlet başkanı bir de her şahırlı senede ulu bayramçılıklarda amnistiya ilan etmek gerekmedi diyor. Onu ne maksat bilen aydan ne için amnistiyaların ağırlanmalığını onu düşündürmedi, şunu deydi. Edilmeli iş bir odalı bilen adıl suç gerek Türkmenistan'la. Kanunçuluğun işlemeyi gerek ol. Para peşkeşi işleye kanunçuluk işleyen okta. Mesela aklulçular da atlar bular eminli sol özlerinin sözünün yer kertmeyenliğini bilip bulardın o cenayet edenin elinden ağırlap pulanmanı biliyorlar. O cenayet işinde dik durup özünün koruyan şahsiyetinin bir unadığını ya da sonra yönkölyen unan 10 yıl ağır unadığını tuğd edecek olup ayakta yaptıran aklulçum yok. Onların mümkünsülüğü emmerilen ok. Ondan da yurdun cenayet kodeksinde birden rahat hükman emmekşini türme uğratmalıyla rahat yok. Ol bir içinde cerime var ya olmasa bir şertli yıl kesmek var ya bir sürun etmek var.
Ine bıraklar ullanan oklar da gönlen türmägesine ýok 3 ay sorsun bolin pul edilen bolup gelsin ondan bizim ýanymyzda da ama dilgysy adam diýeli olar ondan ýansy dinlardan belli bir bölüminde de ýurluk gelenden sonra şolar üçin ähli ýollar ýap iş bermeliyle iş berilen o. Kara amnistiýa diýmek bu jemgyýeti ýa kestirmegiň hem de jemgyýeti bir agzada ýagdaýa getirmegiň bir guraly bolup başgasy baha bermek mümkin näme. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly Zaman Murat Bugaýew bilen Türkmenistanyň amnistiýalar we olaryň jemgyýetde oýnaýan rol barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizden nähili pikir garaýşlar bar? Bir de ýazyň, telefon edin. Öz evitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň bu kontakt hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owgan neptermedi bilen dowam etdirýäris. Owganstanyny bir tarapdan uruş gowa dowam edýär. Şol wagtda owgan türkmenler soňky döwürde öz durmuş meselelerini bilelikde ara alyp maslahatlaşmak, bir ýürekden habarly hereket etmek we ýurtda döreýän syýasy we medeni mümkinçiliklerden öz paýlaryny alma urnuny belli bir derejede tagalla edýärler. Öz medeni jemgyýetlerini döredýärler diýip kabullak habarçymyz Saýmerdan Ulumrady habar berýär. Ol bu mesele boýunça Owganstanyň terhetler we tire taýpalar ministriniň geňeşçisi Gurban Hajaga bilen söhbetdeş boldy. Awgan türkmenleriniň ençeme guramasynyň bardygyny Awganstanyň terhetler we tire taýpalar boýunça ministriniň geňeşçisi Gurban Hajaga aýtdy. Elbette özüňiz ýaxşy bilýäňiz, hemme Awganistanyň kowmlary özlerine bir medeni ojak gurabana kadam koydular. Türkmenden hiçbir yat bolmadığı için Türkmen kavimlerimiz kurabany kurşadılar. Yeke bir kurabadal belki başka kurşaldı. Elbette köp medeniyet ocakları Afganistan'da döredildi. Kowy yaxşı netije berip işläp otyr häzir. Magtum bolup Praga adında medeni jemgyýet ba jurnalda adam çap edilýär. Gazet jurnal. Hawa yeke bagty bol atdal başga enjibenleri bar bana yurt diýen bar, başgalaram bar, bagty bolýan bar, bagty boly enjibennem jurnallarym çap bolýar, ýaxşy işläp otyr. Kowy indi köp bela gepler diýilki, dal häzirki demokratiýa Awganistanda media we ferheng kultur öser üçin bize de şonça bir mejallar beriler üçin şoňa wagt tapdykça bizim türkmenlerimizem uğra baka ýörükerler, özleri medeniyet ojaklaryny berkişdirýärler. Yurt guraması tarafından Magtum bolup Praga adyndaky medeni jemgyýet tarapyndan Balyk welaýetinde hem Jowzjan welaýetinde okuwçylar üçin ýatak jaýlar açylypdyr. Elbette bu gepe Awganistandaky türkmenler hususan etraplarda ýaşan üçin şäherlere gelip özlerini ýokary okuwlara gelip bilmeýäni juda bir gynançdyr meseleti. Häzirçe bizim kowmlarymız ýardamlar daşardan bar bolsa bardyr. Ýatakhanalar Mazar Şerifde bar, Jowzjan welaýetinde bar, Paryap welaýetinde, Kabulda da şu etrapdaky oglanlar ýokary okuwlara geçmek üçin taýýarlyklar görüp şäherde diýilçilik edip kurslar alyp geljek üçin öz ikbaly üçin türkmeniň ikbaly üçin şolar şerde sebep ýatakhanalarnyň sebebinden oglanlar taýýarlanyp ýetişmäne mümkinçilik berdi. Medeni jemgyýetleriň Türkmenistan bilen gatnaşygy barmy? Ha elbette ýylda da mana Türkmen Birleşigi diýip bir ojaklar örde prezident ona baş borup ýylda türkmenler her ýerdäki bar bolsa bar ýerler. Bizim ýerdäki Türkmen Birleşikdäki uzwlary ýylda şoğa gidip şo ýerde maslahatlar geçirýärler. Elbette ara taşyklar saklanyp dur. Awganistanda duran häzirki pursatdan peýdalanyp medeni jemgyýetleri nädip östürse bolar siziň pikiriňize görä türkmenleriň arasynda? Mene gepleşikler geçirilende de ben aýtdym, bizim şu medeniyet ojaklarymyzyň öňe girişiligi üçin bize köprek Türkmenistan yardım etmese bolmaýar diýip düşünýärdim. Munyň üçin bizde häzir kadr taýýarlamak Awganistan boýunça öz eredilibide mümkinçiligimiz ýok. Şonuň üçin hem Türkmenistanyň ýardamy we Türkmenistany bize goldaýyşy zerur hasaplaýaryn we şu uruzdan biz söhbet etdik. Geljekde wadalar etdiler. Bizi oglanlarymyzy Ankara Akademi Ulumada bizden adamlar alyrlyk etse oglanlarymyzy we mektepde muallimler taýýarlap eredil
dilinde okusak, Türkmenistan'ın yardım bolmasa mümkünçilik göremez diýip çatlaýar. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň zeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.